Kiev'de ençimi siyasi partiýanyň aktivistleri irki parlamentar saýlawlary we saýlawlar baradaky täze kanunyň kabul edilmegini talap edip parlament binasynyň daşynda ýürüş geçirdiler. Demonstrantlar ozalky prezident Viktor Yanukovych bilen ilteşik bolan siýasatçylaryň wezipeleriniň çekilmegini soradylar. Belarusda adam hukuklaryny goraýjy aktivist Andrey Bondarenko huligançylyk aýplamalарynda aýplanyp 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Sud onu bir-birinden aýry 3 wakada adamlara hüjüm etmekde günäli tapdy. Bondarenko ähli aýplamalary inkar edýär. Ol Belarusyň türmelerindäki tutsaglaryň hak hukuklaryny goraýan topara ýolbaşçylyk edýär. Duşanbede Täjikistanyň ýokary sudy 7 adamy terrorizm aýplamalary bilen 18-20 ýyl aralygynda türme tutsaglygyna hökm etdi. Olar 5 sany senat binalaryna bomba hüjümlerini gurnamakda günäli tapyldylar. Tutsag edilenleriň howsarlary Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde öz ýakynlarynyň gynanlandygyny, aýplamalaryň hem zor bilen olaryň boyunlaryna daklandygyny aýtdylar.